Türkmenistan aviakompaniyası Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki edarasynda uçur biletlerini satmagy besetdi. Agentligiň işgärleri müşterilere uçur biletlerini mundan beýlek diňe online görnüşde satyn alyp bilýändiklerini aýdýarlar. Bu waka aviakompaniyanyň içerki howa gatnawlarynda üstaşyr we daşary ýurt uğurlary boýunça avia biletleri öz web sahypasynda we mobil goşundusynda online satyn alyp bolýandygyny yglan etmeginden bir ay soňra gabat geldi. Şuň Türkmenistan aviakompaniýasynyň Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň aeroportuna kassasynyň öňüne gaty köp adam ýüşdi. Olar Aşgabatda uçur biletini satyn almaga çalışýarlar. Ýöne ýurdun aviakompaniýasynyň işgärleri enni biletleri diňe online satyn alyp bolýanyny aýdyp hiç bir adama bilet satmadylar. Her bir adam öz telefony ýa-da notebook arkaly bilet satyn almaly. Halkara biletleri hem şeýle. Dip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 21 martda aýtdy. Adatlyk täze düzgün barada häzirlikçe ýurdun beýleki sebitlerinden maglumat alyp bilmedi. Türkmenistan aviakompaniyasy öz web sahypasynda biletleri online satyn almagy niýetlenen gurallary, ýagny syýahat ugruny, günni we wagtyny saýlamak mümkinçiligini baryp 2018-nji ýylda yerleşdirdi. Muňa garamazdan bu mümkinçilikden peýdalanmak häzirki güne çenli el ýeterli däldi. Habarçymyzyň maglumatyna görä köp adam täzeligiň uçur biletleriniň satywy bilen bagly para berimiň aradan aýrylmagyna kömek etjekdigini aýdyp bu karary gowy garşy aldy. Beýleki tarapdan bu karar internetden başy çykmaýan köp adamy aljyraňy ýagdaýa saldy. Bilet satyn almaga baran 100 adamdan 90 adam kassalardaky işgärlerden biletleri online görnüşinde nädip satyn almalydygyny soraýar. Kassirler hem çala gepläp telefonuňyzdan satyn alyp bilersiňiz diýip olary kömek etmeýärler. İnternetden başy çykmaýan sada ýa-da oba adamlary telefondan nädip bilet satyn almaly diýip bir-birinden soraýarlar. Köp adam telefonlarynyň ýüzüne garap durýar diýip habarçy belledi. 21 fevralda Türkmenistan aviakompaniyasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti raýatlaryň 2023-nji ýylyň fevral aýynyň 10-ndan Türkmenistan Airlines Nokoteme online avia bilet satuw sahypasynda we mobil goşundusynda içerki howa gatnawlary we daşary ýurt uğurlary boýunça avia biletleri satyn alyp bilýändigini yglan etdi. Telefon arkaly bilet satyn aljak bolsaň, ilki aviakompaniýanyň mobil goşundusyny telefonuňa indirmeli. Soňra ol ýere beýlekler bilen bir hatarda bank kartyňdaky we pasportyňdaky maglumatlary doldurmaly. Bu operasiýany köp adam amala aşyryp bilmeýär diýip habarçy aýtdy. Bu ýagdaý internetden başa çykýan käbir adamlar üçin gazan çeşmesini döretdi. Habarçymyzyň sözlerine görä aviakompaniýanyň aeroportdaky kassasynyň goloýunda online bilet satyn alyp bermegi hödürleýän adamlar peýda boldy. Olar bu hyzmat üçin raýatlardan 300-400 manat aralygynda pul soraýarlar. Bu pulu berip bilet satyn alan ýolagçy köp. Men azyndan 20 adamyň şu hyzmatdan peýdalananyna şaýat boldum. Bu hyzmat hödürleýän adamlaryň Türkmenabadyň merkezindäki käbir nokotlarda hem bardygy aýdylýar. Diýip habarçy belledi. Ýurdun maliýe puwdagynyň sanly ulgama geçirilýändigini we raýatlara tölew hasaplaşyk ulgamynda döwrebap tehnologiýalaryň hödürlenýändigini ýygy-ýygydan tekrarlaýan Türkmenistanda ilat häzirçenli uçur biletlerini diňe nagd görnüşinde aviakompaniýanyň kassalaryndan satyn alyp bilýärdi. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň köpüsi bu ýagdaýyň ýurtda uçur biletleriniň käte emeli ýeter ýetmezçiligine sebäp bolan bolsa, olaryň satywy bilen bagly para berim wakalarynyň gülläp ösmegine hem getirýändigini onlarça gedek gurrun beripdiler. 20 martda Balkan vilayatyndaky habarçylarymyz Türkmenbaşy Aşgabat ýa-da Aşgabat Lewap aralagy üçin bir uçur biletiniň döwlet bahasynyň ortaça 350 manada barabardygyny, ilatyň onu almak üçin bermeli parasynyň möçeriniň bolsa 1500 manada ýetýändigini aýdypdy.